Ylym başga, edep-terbiýet başga. Gadym ulamalar näme diýipdir? Edep bir gök agaçdyr. Ylym onuň miwesi. Eger edep bolmasa, niçik bolar miwesi? Ylym başga, edep başga. Indi elm möhümmi, tähsilat möhümmi ýa edep möhümmi? O belli zat ki edep möhümdigi. Gözläň, şaýat dünýe boýunça musulman kafirler aýdýan bolsun, ynsany heýwandan parh berýän zat elm diýip. Men özüm şahsan aslen kabul etmeýän şo nezeri. Şu ýeriň ýüzüniň tamam hakylly, ylymly, işan, pir, danyşment, porfosor hemmesi muttefekmişdikle nämäge? Ynsanyň farhy elmde diýse men-ä kabul edmeýän şony. Ynsanyň heýwandan parhy terbiýetde, edepde, terbiýetinde parh eder. Delilim bar görnüp duran zat.